Assalamualaikum vatandaşlar. Hemmeňize Salam, salmara kemine, Olya çarýyna. Vatandaşlar emmäňde salam. Salam hemmeňize vatandaşlar. onu hoş geldiňiz. Ine bugünkü duşuşyga emma beýler kemine bärde bugünkü ediljek gurrun bir agyr gurrun boljak halkymyz üçin, ýurdumyz üçin. Ondan näçe ay bäri ozal şu gurrun bir çetilmen aýdyp berdim da ýurtda bolýan zatlar bardy. Şonça aýtmajak boldum, aýtmalydylar, soňra aýdyp berdim. Olam şol ýanky men esasan şol Balkan welaýatynyňky esasan şol Nevtdağ şäherine bolup geçýän şular ýaly bar. Agyr jenaýatlar bardy, gurrun gozgadymda. Bol jenaýatlar näme bilen baglanşyk? Maňa gelen hatlarda görkezilşi ýaly şol Nevtdağ şäherinde kwartaly waýlalarda olar her kwartalyna görýte kwartiralar saklanýar. Şol kwartiralara günlüğün gün ortağını ene şol mektep okuwçylary getirip şo taýda seksual ýagdaýda ullanylýar. Onun ullanýanlar şol polis işgärleri, ondan prokuraturaň işgärleri, mehkemäň işgärleri hem de şol ýanky hökümete ýakyn duran dürli kärdäki çynownikler hem de biznesmenler. Garaşy pully adamlar. Ordan Nevtdağda däl, ol şolar ýaly ýagdaý welaýatyň her bir şäherinde bar. Inde bir welaýatda däl, 5 welaýatda da bar. Muny kimler ýola goýýar diýilen zady. Ine şo taýda anygaýdyp berýärler, şol mektep direktorynyň okuw terbiýeçilik işleri barada orunmasary ýa-da biz öňkü dilde aýtsak zawuçlar, şolar alyp barýar. Meselem aýdyl Aşgabatdan Nevtdağ komissiya gelsin ýa-da aýdyl Krasnovodska ýa Kerka ýa Çarjowy tapaw diýip, şonu şol mektep direktorynyň ýanky orunmasary şol ýanky şol birinciden gelşikilje çağalary, ikinciden hem postsarsız çağalary, üçüncüden şol enatası Türkiýede o taýda bu taýda ýurdun daşynda zähmet çekip beren adamlaryň çağalaryny ine şol gelen komissiýam öňüne ýa ýanyna gidip şolaryň din zalmagyny görmeýär. Ine şu bir ýerden bir wagtda da bana 3-4 ýyl ozal şu zatlar habar berip gelýärler. Ýöne şunu aýtmaly dälmi? Aýdyp adamlaryň göwüni bölmän bir şonsuzam halkymyzyň deň ýaşyndan köpüsi ýurdun daşyna çykdy. Aýtsak biler özüni nähil diýýär diýen bir düşünce de bar da bizde. Ýöne halis bir pajarlap ösen biznese urulypdyr. Bir jenaýet edýärler, indi hiç kimden gorkan agam, ürken agam edelleri elinden geçýär. Kanuny gözegçilik etmeli ýa kanuny berjay etmeli şol adamlaryň özleri bolup durdy. Ondan bir ejer çeken halk ýa ejer çeken çağalar ýa mektep okuwçylar kime ýüz tutmaly? Diýmek hiç kim. Ine şu edenetlik, ine şu bir kanunçylyk, ine şular ýaly jenaýeti döredipdir. Olam köpçülikleň. Ol diňe bir welaýata, bir şähere, bir etraba degişdiler. Türkmenistanyň ähli künjünde de şol pajarlar bezen. Şonuň üçin aýdyp durlar azdan azy habar gelýär, ol 5-nji, 6-njy, 7-nji klasyň gyýdlaryny ana barlyk edenlerini ne göwreli bolup çykýarlar diýe. Ya ýüz tutman daşawda mundan bir ýyl ozal, 2 ýyl ozal suratyny görkezdirip dogrup çağan padiýada taşlap gidipdirler. Gara adyna azarýar jenaýetler, ýöne biz ona azamaly bolduk, şoň üçin hormatly denanlar öyle çağırma belirjigim, size mene şu tat çağırdyk, size bir denan hökmüni öz pikirini aýdarsaňyz, bize mene şu taýdan öz belligimizi kemine de öz sözüni ýetirip, menem soňra kanun boýunça edilmeli işler näme, edilmedik işler näme, indi şu ýagdaýda halk näil hereket etmeli, ine şonu hem şu taýda aýdyp geçmekçi. Onu haýsyňyz şu mesele boýunça aýtjak, diýjek, goýjak zadyňyz bar bolsa, bilýän zatlaryňyz bar bolsa, ondan şu jenaýata biz nähil seretmeli, nähil baha bermeli, bu nädip çözgüden tapmaly. Ne şu barada
söhbetleşip etsek de yine şuňky duşuşy geldik hemen. İlki bilbile söz verelim. Ol tapawdy ýok, öyle çarny kim söz alsa alyň aýdyň öýdüňiz. Olya çaremne men birazajyk şu wagt bir zatlar ýazyp oturdum. Öňüňiz nemeseňiz. Olya gaty gynandyrjy wakalar başla. Bu Türkmenistanyň meselesiniň haýsyny alaňdady, haýsy tarapdan alaňdady gaty gynandyrjy bir ahlaga sığmayan, bir beýninde oturmayan bolup geçen zatlar da biz durumumuzda aklyna da sığmady. Şular ýaly zatlar bir ýene bir 10-20 ýyldan 30 ýyldan şeýle zatlar bolar diýip aklymyza da gelen nokta şu şeýle türkmenleri düýp öter daýlajaklary hiç kellämide gelmeýärdi. Biziň döwrümizde bir durmuşa çykan gyýyz gelin adamsynyň aýrylsa geň görülerdi. Şu zatlar gaty geň görülýärdi. Ya birinin ayrılıp başka birine durmuşa çyksa, şo da geň görülerdi. Ana plan ikinji saparda durmuşa çykaýpdyr ya üçünji saparda durmuşa çykaýpdyr diýip geň görülýärdi şu zatlar. Bütün owa gurrun ederdi şonu. Şonuň üçin şo da gurrun gelin gyýdlary oturýardy aýryşmagy namyt edip oturýardy. Ol mektep çağalary hakda gurrunam ýok. Ona aýdybam oturjak däl. Şeýle derejede adamlary ahlak tarapdan, medeni tarapdan, düşünce tarapdan, ähli tarapdan yere sokupdyrlar. Şu 20-30 ýylyň içinde yere sokupdyrlar. Hasa mene soňky bir 10 ýylyň içindedir de bolsa günne günaşa şular ýazatlar eşdiýär. Günne günaşa. Bulan haýsy birini agdajak sen. Şo çağalaryň köpsiniň 70%-iniň enesi atasy ýanyna däl. Öz garnaşlaryny taşlap gaýdýarlar da köpsi. Öz garnaşlaryny. Şol garnaşlaryny bolýan öýündäki öz ýakyn garnaşlary daýysy bor, ýa ýenesi bor, dogany bor, erkek dogany nime maşgalatyna taşlap gaýdýarlar. Olam öz çağalary aýaly zaty bilen şol öz garnaşy bolup öz garnaşynyň çağasyny dogurlaýan amma. Bu zatlarym gaty köpeşdirler. Ne hayran galaýmaly öz şol hossarsyzlygyny bilip edýärlermi? Ya bularyň kellesi yerine dälmi? Ya bulary halys mankur edipdirlermi? Ya bular içýärmi, çekýärmi, içip çekýärmi-de näme çekýär bular? İçýärmi-de näme içýär bular? Sen bir öz yumruk ýaly öz garnaşyň çağasyny zorlaýmak bu näme diýmek bol? Sen bir zatlar içmeli bolýar-da bir zatlar, çekmeli bolýar-da, dogry däl? Öz aklyňa etmersiň onu. Men şu zatlary hayran galýan. Inni pagon göterýänler edýän işleri dagy inni aýdal olara inni öz garnaş däli aýdal. Öz garnaşlaryny şeýdip berenlere näme diýjek? Pagon göterýänler inni şu hukuk goraýjy işgärler özleri. Kanuny düzýänem özleri, bozýanam özleri. Özleri bozubam, kanuny bozubam başgalaryň üstüne atýarlar. Başgalaryň üstüne atýarlar. Şolardan näme? 5 manat pul gazanyp bolýar. Maksat şol. 5 manat pul gazanyp bolýar. O görüli basylmajak bolup, şu zatlar boýnuny almajak bolup, diýen summasyny eltip bermeli bolýar. Ene düzgün şolar ýaly Türkmenistanyň. Olaram biz Türkmen olamysaň düşünýärse, başga milletler aýdyp berseň düşünmeýär. Hiç inanaslar gelen oklar. Beýle de bir zat bormy diýerler. Öz biziň pagon göterip beren öz Türkmenistanyň öz hukuk goraýjy işgärler şu zatlar edýär diýen inanan oklar. Öyle çarmy? Biz üçinem inanar ýalyl. Ýöne şu zatlar habarlar günne günaşy yerli bir inanajak çeşmelerden gelen soňdan mal bolýar. Isleseň islemeseň. Ol çarny bu eýýam ýola goýulan biznes.
Ema yola koyulan öňden gelýän ýanky bir 30 ýyl bäri yola koyulan bir näme üçin aýdýanmyň. Häzir oňa geler, ýöne başda sizin aýdanlaryňyz bar. Bizim ýanky biziň ýaşlygymyzda bir real zat ýokdur diýen. Hakykatdanam ýokdur. Şo genlerlerde äär bilen aýryşyp gören bolsa ýa näme bolsa, şo döwürler bir zat bardy, ýaşlylar käwasy özüniň üstüne nebit goýup ýa uky sıçyp öz janyna kas ederler. Olam yatıp turmaktan der, belki 100 adam bolsa janyna kas eden şol belki şolun içinde biridir şolar ýanky öz klassdaşy bilen yatıp turan ýaşlar ýaly. Galany şol kakan kino goýbermedi, ejem şu köýnege ebermedi, ýa näme dip şoňa ýamanlyk edip bunu şu durnuksuz beýnidäki çağırar da onu etdirir. O köplen şodi. Inni şol ýanky SSR ýykylandan soňra bolan zady men inni şol siýasaty ýyzarlap görüp gelemsen bilemsen aýdýan. Ýanky Niýaz prezident bolan döwri ogly Murat bardy şol. Bizem şol Moskvada o döwür 93-nji ýylyň gurruny maňa habar berýärler, men soň Azatlyk radiosyna aýdypdy. Şo Murat diýen ogly çärjeği bar ýa, bir iş bilen. Şo döwürki çärjeğiň obkomynyň birinji sekretary ýa vilayet hakimi iksanjak ýanky okuwçy gyýdy akdyp şo mehmanhanasyna şo Muradyň aşagyna ýatyr. Ertesi gün bolsa da Murat bizden şeýle arazi bolup gitdi diýip şoňa beren ýalar. Şo taýdan başlandy, birinji ýol başlandy. Soň Niýazyň köşküne daşap başlady. Oňa näçe diýsen şaýat bar. Ol şol hökümet ýygnaklaryny geçirende iki gapdalyna başda şo iksanjak iki gyýjary, şolary şol araplan kyýaly ýarym ýalaňaç eşikde saklap, özü kursiýyň üstünde bularym iki gapdalyna o ministrlerim aşakdy. Şolar bilen hökümet ýygnagyny geçirýär. Ene Niýaz tirýekden doýup edýän işleri onu. Soňra şol köşkü her vilayetden owadan daşap başladylar. Ene Gözel Şagulyeva, Cemal Saparova, yeneler. Onun bular daşalyp, so köşkde ullanýarlar, soň gerek geller. Bu gyýlary uğradyarlar Türkiýe. Türkiýede şol elçixanada saklap, ondan şol Türkmenistanyň şol kwalifikasiýasyny ulatmagamy ýa türgelleşen barýan harbylar barmy, juristler barmy, polislerin tapawdy. Şu gyýlar şolaň aşagyna ýatyp, şolary kino düşürýärler. Soňra şo polis sesim çykarman hökümete hyzmat etmek üçin. Soňra bu biçara gyýlary onu Arabistana satýarlar Türkiýede, oňa şol gatykan maşgyly çağalaryny ýitirdi şol 90-njy ýyllarda. Menne atlary familiýalaryna şeýle ýazylgy, meselem şo Mar welaýatyna näçe gyýdy akidilerini, näçe ýok edilen, kimleň akidilen, kimiň uğradanyny familiýalaryna şeýle ýazyldy. Bu ýola goýulan biznes. Başta getirip şo gutbaly köşke diýerler. Şolar ullanmak üçin soňra Türkiýeden hem Amerika, Arabistanyň doboýam nira gerek bolsa çykarýarlar. Ýöne ýygyna dolanyp gelýäni 2-2. Galany ýitirmediler. Olaryň adyn familiýasyny soraýanam ýok. Ene şeýdip şol goýup soňra onuň mektep okuwçylaryna geçip başlady. Täp enatalar ýurduň daşyny. Olaram ýaz çağı geyinjek, iýjek gowy. Ýetirni bilen ondan biz awuş näme de men sana gowy baka goýaýyn. Ne şo tak gidip gelsen sana gowy eşik alyp bereldi. Ýani mobilni telefon ýa pul bereldi. Onuň o çağı da gidýär. Şeýdip ondan soň bir gezek gidenden soň ikinji gezek hiç tat ýok, bitmeli bolsun diýip. Ýok diýse de onu öňke edeniň hana suraty düşürdi. Masgara derse onuň ölen eline kyrnyk bolýardy o çağı. Şeýde bollanýarlar. Ine ýoksa göz görteli kwartally nebit dagdy. Ine kwartalyň içinde kwartal diýilýär. Şu aýdaly 4-5 şol 5 taşkyn 4 taşkyn bir aýla bolup duran howlyň içinde kwartal. Şoň içine kimin gelip gidýäni görnüp durar, kimleň maşyny dur ýa otay. Kim barýar, kim girýär, kim çykýar. Ýöre kwartiralar saklaýarlar. Özüm mektepden daşda däl. Ne? Men diňe şo nebitdagy getirip mysal edip aýtdym. Soň diýmesin Hamrat başda vilayaty tutup durdy, dogduk depem şol.
ayarlığının çağılarda sotaydı, yegellem olonum çağılar, hemmesi bar sotay. Yani bolýar zat şol, şo şäherde, şo welaýatda. On şäheriniň polisen ene hakimi bilen welayat hakimi meni ahyrlan getirip oturdular. Yani çünkü gözlemçilik eden atlı. Ne bolýan zatly. Kalmar aýaga tüýdüň agdyňda bir jaman. Bütüne ýanky Newtdagda därler, ýanky hemme welaýatlar şeýle. Neştaýda da her ýerimiz bir welaýatdan hemmemde gelýän habarlaram şo bir meňdeş onu biz ýörüýte bir çeşmelerden özläp alyp oturmak gerekkä, gürleşilýär da aňyrda tanışlanmaz, bilişlenmez, dost ýarlanmaz, joralanmaz bilen. Men bir klassdaşym molym bolup işleýär. Arada gürleş otyrnan neme diýär, häzir menne polisiýa girip çykmarlydy. Garaş soňra gaýlarny da menem aýtdym polisiýada näme işiň bar sen molym dämi dep güldüm da. Daýtdy çykam soň aýdyp bererni de soň gurrun berdi. Bu diýdi polisiýalar üstüne gelýän barlaglary ýeneler özlerim diýdi özler üçin bir her kwartallan bir kwartira snimat etýän ekenler. O adresine çen aýtdym men ýazyp aldym ýanky. Bir 4 etaşgan aşagyna diýe birinji etaşyna öňüne ýydan uzaldyp bir komnatny kwartiraň diýe 3-4 komnat ýaly edipdirler için kabine edip. Bana şo taýyk ýanky okuwçy gyzlara mertilýän eken. Indi şu okuwçylaryň biri göwreli bolýar. Bu ýanky joramyň klasyna ol okuwçy 6-njy klas. Ol işler etýänem ýanky şo polisiýalaryň özleri. Indi bu göwreli bolýan molymlar gatnaşýamşynlarda. Sen okuwçyň, siz öwretmeli. Siziň eliňizde bolan okuw wagtyna okuwa gelmänler siz günäkär diýip ýanky en atasyny çağıryp bir pul alýarlar. Nemetjek diýip ýanky näçe üns bermediňiz, plan pusmadan wagtyna terbiýe bermänsiňiz diýip. Onsoň molymlar çağıryp siz günäkär işiňizden çykarjak diýip molymlardan pul alýarlar diýdi. Gorkup. Sen klasyňda, sen okuwçyň däm näde bolýar gowral boldy. Öz etýän işlerini. Ene şunýaly nähilaýdyn, şo derejä ýeten. Biziň ýanky Olya Çarewna aýtdy, başgalaň üstüne. Ana başgalaň üstüne atylýan okuwçy bolsa gönmel molymlaryň üstüne atylýan eken o zatlar. Öz eden işlerini molymlaryň üstüne atyp goýberýän ekenler-de. Soňra molymdan pul alýarlar utanman. Indi şo gyýda ýanky gowral bolan gyýdyň en atasy özüni nähil alyp barypdyr. Gerekkä maňa onýaly ile maskara eden bar niraýsy şoňa ütdip bıçagany kok goýberýär. Indi nähil maskaraçylyga düşenem bolsa şo çaga en ata bolan en ata günäni özünden gözlemeli. Nirde men näme sypdyrdım kam dip. Men şo ýagdaýa düşen şo gyýdam tanadym, şo çagan kimdigini tanadym da. Ejesi pastaýan ýanky daşarda gepede oturýar. Oňmuň ýanyna uzakyn gepin aýagyna bir gyşyn ýaly şapyk. Onsoň çagada terbiýe bermeseň, köçede gep ýygnap ýörseň, o çagada şonýal bolsa sen men maskara etdiň diýip kok goýberýär. O diýmegem ýanky jahilliň etdirýän zatda bilimi sowady nemesi ýok bolmaly şoň en atasyna. O gyýdanyň boýnuna ýüpüni oklap bar niraýsa ola şo palajyny ýanky gowral ýagdaýyna kok goýberdir öýüne. Oňam niraýdan belli däl ýok. Indi onu polisiýalar ne gyýdyň tap. Näme boldy? Sen öldürdiňmi? Bir zat etdiň. Gözläýärler, tapanoklar, ojo ondan bäri 4 ýaşa geçdi da şu wagt. Habaram ýok, hatyram ýok, gyýdanyň niraýdan ölemi diýirim olan bellide. Indi şo ýagdaýda öýünden çykyp giden gyýy näme etmeli? Näde öz garnyny doýurmaly? Näde işe girmeli? Onu işe o ýaşda kim alýar mysal üçin? Ya o çaga näde dogurmaly? Şo gowrasyna çagan. En ata biziň ýanky türkmeniň en atalary öz çagalar bilen açyk aýdyň gürleşip bilen oklar.
En ata misal üçün çağasından gizlap çağasam en atadan gizleyer hiç ele öz diyanki içki sırrını alıp beriş neme kontakt yok da en ata bilen çağan arasında. O zaman o çağalaram näçin özün şunyalar alıp barya näçin bardyka kim barmaly lekin agor oturanlar diýer misal üçün barmaly lekin kim ona bardydy şonyaly iş etdiýdi maskara diýip gepin ederler ýöne ýalňyş. Türkmenistanda hiç hili o deyincalara bir aylanara oturara ýanky gyzykly zat ýok. Hemme yer ne kitapxana gyzyk barmy kitapxana hiç kim barmaýan. Näme üçin? İçi doly ýanky şol Guramaçylykla Jenaýat toparyň kitaby. Kim hökümetiň aşyna else şol kitaplar bor bolsa. Ondan mektepler hem doýgun ondan balnisalar hem hiç kim onu okasam gelmeýär. Ya aydal teatr var bizde bir ösen gyzykly ne teatra gitjek ne biz şo daşary ýurtda gezip ýörse on teatrda edilýär, kino teatrda edilýär. Ya bir bal tanıç nemeler bolýar, gyzykly konsertler bolýar. Şonýal zatlar ýok Türkmenistanyň içinde. Çağalaň eline telefon var, ýöne internet ýapyk, oňam uğrun tapyp VPN oby. Oňa da ýanky görýän zatlar kim? Çıraçylar. O çıraçam kim? Çıraçam ýanky şu Gurbangulyň ýegenlerden oýlap tapan şolaň hökümete gelen wagtyny Gurbangulyň hökümete gelen wagty çykan täze modasy. Şo görýän zatlaram şo başga zat gören o çağalar onsoň nähil bolup ýetişmeli. En atalaram men gat hayran galýana nädip şu çağaňa dogurdyňmy terbiýe berer. Sen o malam bir gora terbiýe berip bilmeýän ekeniň, özüň bilimsiz, sowatsyz ekeniň çağan goramy bir öwrene mallar gora ýa. Malyň nemesi ýok-da nähili adamyň kelpi kredibilçiligi ýok, ýöne çağasyny gora ýa. A biziň en atalarymyz nähili? Ine şu Ukrainada näçe türkmen çağalar, gyzlar, oglanlar herse bir ýerde oglanyň eline ýara galan, haýsy urşup gören, haýsy gaçyp gören, haýsy ölen, haýsy ýa bu gyzjagalan ýanky niraýdyny, näme etýäni, açmy, dokmy, ölümi diýerim. Hiç dat en atalar çykanok, en atalar şo derejede ine şu jemgyýetiň şu ýagdaýa gelmegi biparklyk, jahillik ýanky nähilaýdan jemgyýetiň aňynyň ösmän bir nemede galanlygy, galanam hiç bir-birini ip ýok etýärler-de. Ne şondan görýän mene. Belbel men sen aýtarlaň üstün doluryn, eger ruhsat bersen, şol en atan borju diýip aýdýanda sen, indi şu mahal men soňky 2 hepde gece onu 4 hepde boldu da uruşun maçlarını 4 hepde diýip aýdyl. 4 hepde gece onu şol Ukrainadaky biziň student ýaşlarmy olar nira çykýar, nira ýerleşýär, kim olara eýelik edýär, näme diýmeli, näme aýtmaly, ýol görkezmeli. O Polşada adamlar şular garşylary ýaly şert öğretmeli, Germaniýada şolar ýaly, Şweýçarda şoň ýaly. Şol işler bilen meşgul boldy. Ýöne şu ýurdun içinde, ýani Ukrainada okap beren studentler aglabasy Pezinden bir 5-6 müňüsi Ukraina Kharkiv şäherinde okuýar. Köpler şu taýda okuýar. Ýene 3-4 müňü ine Kiýewde. Ine aýdyl bir Pezinden 10 müň student bar. Ýene de şonçara biziň şol gidip şu taýda işläp beren ýigitlerimiz bar. Belki tyýlar ammadyr. Ýöne köp ýigitler şol dastavşyk näme ol bir guruluşykda. Şolary hökümet eýelik etmedi. Studentler. Häzir bir samalyot çykaryp bir 200 adam, 200 ýaş oglan diýip, bularym ýetişbilliginden Taňry ýalkasyny egilip salam berýär. Ýöne ol oduň içinde ýene de 20 000 san Türkmenistanyň raýaty galy ýaşaýyp gyýlar. O barada hiç kim gurrun edene. Ine hökümet gurrun edenak diýil bilbel. Emma bilen en atasy näýle äser edýär? Çağı senke uruşun içinde galy, depesinden bomba ýagypdy.
Biz entek bilemde o çağılan näçesi öldü, näçesi yaralı boldy, näçesi aman galdy. Entek ol uruşun dowamy gidipdi. Putin'i dinlesen may ayının ortasyna çeldi dowam etmeli. Hani en Türkmenin atlar jogapkärçiligi nire ýitdik aýna şo taýam gatyp gal. şona aýtjak bolýarny. Hanymyň en atasy bular. Näme üçin bular bar hökümetten talap eden akly çağalymyzy ýygyny uradyň ýa-da şolary kömek edin diýip. Özüniňki däli ýaly, köçeden tapylan ýaly bu çağal. Ondan ýurdun daşyny üstünden ok ýagyp duran çağasyny eýelik etmedi. Bu halk ýurdun içindäkisini nädip eýelik etsin, öz en atasym ýurdun daşyny bolsa. Teredin en atasy ýurdun içinde, çağalar ýurdun daşyny. Hiç kime eýelik edene, özüm okun içinde. Okap berene, bombaň içinde, okun içinde şolar. Bulan ýurdun daşyny işläp berilen bolsa. Çağalar ýurdun içinde, ene bular görkezilýän ne jebir sütemem zorlugam şu. Hani adalet, hani hakikat, hani kanun, hiç zat yok. Balyk başyndan çüýrüýär. Dogry aýtdyň belbel. Şol yegelleriniň gurnan oýunu şu TikTok'um, çıraçysam, beýlekesem, şu näçe azyp bilseler şonçagy. Näme üçin bir üns berin? Watandaşa näme üçin şu biziň gepleşiklerimizi ýurda beren aklar? Şu halk eşdämesin, bilämesin, duýaýmasyn, akynaýlanaýmasyn diýen niýet bilen edilýär ýörükde. Emma şu taýdaky ýaş oglunlaryň gyýylan agzyna getirýän gepleri bilen şolary bütün dünýä ýaýrady batýlar. Şolaryň biriniň hem toguny tokduýan akşa hökümet. Näme üçin? Özlerini peýda. Sebäp şeytanyň azyryny özüniňki. Şolar milleti näde azdırsa, agzaly etse, sağından çıkarsa, ödülür, bitip gitse, bolluyor. Olara boş toprak gerek, halk gerek gel yerin üstündeki. Yine şu pikirden uğralanıp, yine halkın başına salınan zulüm şu. Ol bir şehirde, bir velayette değil, bütün Türkmenistan'ı den yayran, onun oturdan Türkmenistan'ın şol cenayetkar rejimi. Yine şonun üstünlük bilen amal edip otuyorlar. Hani aydı otur bel zawça olar akıdıp gelen barasılana şanlıqlaya Moğolluymam olan göwreli bolarına jogap bermeli. Yine bir mektepde bir kollektiv ödüm. Yine şey edip ağla tutup adamları birek düşman yağı edip koydular. Ondan ne edip bu cemiyette biz adaleti tapmalı. Nereden gözlesin şon en atası eğer adalet tapayın ennede. Yine şu soru emmamizin önümüzde dur. Gelin şona jogap gözleyelim. Belki kemini sen aýtjak zatlanmadyr. Sapara meni halmıra da başlarsınız. Aýtjak zatym köp, men başga çara edip aýdaýyn onu hatta. Aýdy. Türkmenistanda ýanky zat bu gaty giňden ýaýran hakykatdan menem öz ýaşap gaýdan ýerimde, ýaşap gaýdan döwürlerimden bilýän zatlarym bar da häzir hasam beter bolan bolmaly. Yani bu zatyň ne statistikasy bar dünýäde. Yani bilim pes olan jemgyýetlerde ýa-da ýurtlarda şu ýanky neme jinsi zorluklar gatkan bolýar-da. Hemme ýerde nemäň arşagynda ýene de şu bilimsizlik, sowatsyzlyk durýar-da. Soňra birim bilimsiz, soňam o näçindir bir şu islamy nemelerde de gatkan bar. Ýa muny häzir dinleýän ildeşlerimiz bir hil nemerek kabul edipler ýöne. Statistikalarda şonu görkezýär. Onuň hem sebäbi bar. Näçin diýilende. Aýaly şu perdäniň arkasyna, ýani görkezmän saklamak diýilen bir zat bar da. Din düşüncelerinde, dinde, näçin o sebäbini hiç kimem aýdanok şu wagtda çellenem. Hiç bir dinde de jogaby ýokdur. Näçin aýal maçgalalar arkada galmaly diýilen soraga. Bahana hökmünde ýanky jinsi nemeleri görkezýärler. Ýöne näçin Ýewropa ýurtlarynda bolan ok zatlar diýilen sorak çykýar da, deňeşdirilen nemeler bar. Biz
Bunu okap gören döwrümizde şo zatlary deňeşdirip neme dip berýärdi. Sapaklar bardy ýaňky. Indi şu türkmenleriň öýüniň daş döregini ýaňky hayat bilen örýärlerdi. Divar bilen örüp onam beýik edip görünmez ýaly edýärler. Soň şu hayatyň aňyrsynda nähil zulüm bolup bitýär. Şu hayat näme üçin örilýär? Birinden goranmak üçinmi? Goranjak bolsa o hayat ýeterli bolmaýar. Bir sana bir zat etjek adam hayata aşyp edip bilýär. Ýa-da ýaňky divary. Munuň başgaça bir jogaby bar ine. Şu hayatyň ýaňky ýa-da diwaryň diýelim. Men bilemok Türkmenistan niresinde nähil nämelýändigini ikisine bolanjak. Aňyrsynda bolup bitýän zulümler, ýaňky türme bar aýna. Türmäň içine girip bolany o. Orda içinde nähil zulümler edilýändigini bilip bilmeýär. İçindäki adam gurrun berämese çykyp. O Türkmenistandaky öýler hem edil şonuň ýalydyr. Hem o Sobot pes hem jaýyndaşyny aýlaýarlar, türmehana ýaly. İçinde näme bolýanyny belli däl. Ve muňa goşmaça en atasan daşynda ýaňky işläp ýördi. İşläp ýör we pul uradýar. O hayatdan bir beýikräk edip gurup diýip berden. Aýdýar ýöne şo beýik hayatyň näme boljagyny, nähil bir ziyan ýetirip biljeginiň farkynda däldi. Barýança o çağı näme boljak? Diňe gyzam däl. Oglan çağlara da baterwet saatlar bolup ber ona. Köp saat aýdyp bolanok dene. Şu at birinji gezek. Şu zat aýdalyp çykdyk ýöne. Dil baranok köp saata. Ýa-da ýaňky Türkmenistandaky aýallaryň türmesi barada. Dil baranok. Aýdyp bolanok o zatlar. Ýöne düşnükli bolmaly. Yüzle aýdylanda da düşnükli bolmaly. Şonuň o nesse agyr görnüşini pikir edip bermeli de. Soňam ýaňky Almyradaň aýdan bardy bu ýöreýt edilýär diýip ýaňky. Ýa-da biznes öwrüpdir ýa-da biznes öwrülmek diýmen ýöreýt etmekde. Munuň bir ucunda biznes bar, beýleki ucunda da ýöreýte bir erwet niýet bardy. Olam nereden gelýär? Ýaňky Hramowlardan gelýär. Bunu Berdimuhammedowlar bilen çäklendirmek gaty ýalňyş bolar. Berdimuhammedow arada bir şo näme wezipäni ýerine ýetirip berýänler ýa-da ýaňky ýegenler. Onuň aňyrsynda ýaňky Hramowlar bar. Hramowyň aňyrsynda o ýaňky orset bar. Bu näme üçin edýärler? Bir jemgyýeti çökertmek üçin ýa-da ruhdan düşürmek üçin ýaňky aýagy izlerini bozmak ýa-da şolara bir ziyan ýetirmek yeterlikli bolýar. Soň şo jemgyýet öz-özü çöküp gidberýär. Şol ýaňky çağanam ýetişdirmeli aýal maşgala ýa-da şonuň täsiri ul diýil ýetişdirmeli diýip aýtmaly ýalňyş bolar. O çağa aýal maşgalanyň ýaňky aýalyň täsiri gaty uldur. Şonuň üçin hemme taraplaryň sagdyny bolmalydyr. Ruh taýdan, sosial taýdan, ykdysady taýdan güýçli bolmalydyr aýal. Şo zatlar güýçli bolmasa, soň çağa ýetişmeýär. Ruhnama nesli diýip at goýdy. Ruhnama nesliniň ýetişmesiniň bir gyrasyndaky esasy näme? Täsir, şol aýal maşgalalary ýöreýte çökertilmegidir. Soň ýaňky ruhnama üstün gelýär-de. Ýa-da ine bizim döwrümizdekiler azyram bolsa başgaçarak düşünjesi. Bizden öňkiler ondan başgaça ýöne soňkular näme üçin? Gowy däl. Emine barman şu ködüň bolan. Şu soňkular näme üçin gowy dälliýän näme bar? Şol men şeýle düşünýän bu işiň, bu edilen betbaççylygyň psihologiýa tarapy. Bu biz bilen oýun oýnaýan ýaňky gelmişekler, biziň gyzlanmada şu derejeye ýetiren oglanlary
umum alanda yankı bizim cemiyetimizi şu derece yetiren gelmişekler näme diýebiler. Bizim okumaly adymyzy çäklendirýärler, hatda özleri ýazýarlar, awtorlyk etýärler. Ondan görmeli zatlanmady çäklendirýärler. Ine internet şu Türkmenistanyň içinde näme üçin gowy işlänok. Ýöne uğrun baň işledip bolýan uğru. Onuň bilýär ýaşlar, ýa-ni içindekiler. Näme üçin bular ine psihologiýa tarapy diýenim. Şu näçe şu Türkmenistanyň içine owalanok, bu kän ýöne psihologiýa tarapy şeýle bolýar. Nämen etmediysen şo zada näme köpelýär-de, nähili aýdyn, talap köpelýär. Talap köpelýär. Ha, talap köpelýär. Şu etmediýler zada. Mysal üçin birine bir karobka goýup gaýtýar öňüne. Şunu açaymagynyň açmak bolýan näler açayma diýse bäh näme waka diýip adamyň içinde şonu açmagy, şoň içindäki näme zat bardygyny bilip gelýär-de. Şo tarapyny, psihologiýa tarapyny bilip oýnaýarlar bu halk bilen. Näme üçin görmeliler, okumalylar, internete girmeliler diýerler, ýöne girenlerine ýönemene de o girip içine o internetin görkezilýän, edilýän zatlara, näme üçin onu o ýaşlara, şo ýalzatlar edip ýören ýaşlara duruň beýtmäň, o ýalzat etmäň diýip ýa bizim kanallarymyzda ýa-ni içinde görkezmän blokirawa edişler ýal, olar näme üçin edenoklar. Bilip ýörüýte etýänlikler üçin, şu öňünden planlananlygy üçin şolar şeýle ýaşlarda häzir bizim türkmen gyzlanmadyň yeten derejesi bir açık yarım yalançı inmek bilen çäklenen nokta içkeşiklerde surat koyarlar, tans etýärler. Oku eşiginde mektebiň içinde maskaraçylyga bu bolup duran da şunu hemme nemelerim görüp gören näme bolup duranny. Indi şaratlar näme üçin aýranoklar internetden bizim gelip bir arasa ahlak taýdan arasda bir jemgyýet gurjak bolýar, bizim zatlanmady aýyrýarlar. Bu zatlaryň awtory hakykam şu gelmişekler, ýa-ni dogry welläkkeşdiň kemine şu Hramow şadanlar ýa beýlek Açersowlar şolardan gelýär. Bizim kitaplarymyzda awtorlyk etýän bolsalar, kimiň näme okumalygyny, näme görmeliligini çäklendirip, bular psihologiýa tarapyndan bilip oýnaýar bu oýny. Ne şonu aýdym. Bu hoşa ruh taýdan demes men dövmegi de şo psihologik taýdan bolýar, şo ruh taýdan bolsa. Şo zatlary bermeýärler ýörüýte, ýa-ni ruhsat beren oklar. Jemgyýeti çüýretjek bolsaň şo aýallardan başlamaly da birinji nowatda. Başga nemesi ýok. Neslin önmegi, terbiýelenmegi şolaryň elinde bolan üçin. Ýani o jemgyýet nirede dowamy gelýän bolsa, öndürilýän bolsa şo taýyny çüýretmek ýeterli diýär. Olam ýa aýallara dengelýär. O etmesem şol sebäpdir. Soň ýa-ni ýegenler ýalak, ýene näme ýaly nesil döreýär orta çykýar. Soň şonu isleýärler olaram. Şonu isleýänlikleriň sebäbi. Ýöne bu sebäpleridir. Netijesi hem ortada. Netijesi o jemgyýet çüýredi. Indi şonda da şu jemgyýetiň içinde de goranmak isleýänler bar-da. Ine bir näçe gezek gürleşdim de. O ýaş o gyzymyz bar. O diňe günde o tawşyryk berip durýan diýip gürrüň berýän enatalar gatkan da gürleşenimde soňky 2 ýylyň içinde. Indi olaryň hem gaýgylary bar. Indi şonuň ýaly goramak isleýänler bar-da. Ýöne beýlek tarapdan hem goşadurna içinde aýtsak namus diýsek, ýa-ni namus meselesi diýsek, ýöne namus meselesi aýal bilen çäkli däldir. Olam ýalňyş düşünilmesin şu taýda. Erkek bilen hem erkeği hem için alýandyr, watan hem için alýandyr, ýurdy, geleceği, geçmişi, tarihi hemme zady için alýandyr namus meselesi. Şonu gorajak bolsa, misal üçin ýa-ni bilbilim gürrüň beren bar. Yani polisiýa işgary özü şo gyz çağany bozup, gyzyndan molyumy enata ýa-ni
demedi ya diye hayvat atıp pul alýarlardan gorkuzup diye da. Yine şu zat akıl almaz da. Bu nähil men şeytanlaryň älemindeden bolýan zat däldir bu zatlar. Men şonu ýaly düşündiresim gelýär. Minde şondan ýanky milise diýdi, ýanky polise diýdi ýa-da prokuror diýdi. Ýa-da KGB diýdi, şol adamlary o arkaýyn öldürmäne haky bardyr. Öýüne gelende, namusyna değinende öldürmäne haky bardyr. Sebäbi Türkmenistan diýilen döwlet ýokdur, işlän ýokdur, türkmenlere değişli däldir. Şu wagt bolup duran zat jenaýatçy bir topordur. O ýanky Kremline, Putin'e hyzmat edýändir. Diýmek, Putin'e hyzmat edýänler bizim namusymyza degýändirler. Ýanky Türkmenistan diýilen ýurdum o namusyny el ýetirendirler. Şolaram cezalandyrylmalydyr. Menim pikirimçe ýanky men polisiýa, men şol ýanky Gurban ulynyň ýa-da nemäniň häzir hökümetiň adyndan geldim diýilenlerim hemmejesi bir kanundur ýa-da kanun daşydyr. Bular arkaýyn öldürilmelidir. Arkaýyn. Ve şu wagt ýani namusyna değinjek bolsa arkaýyn öldürilip bilinmelidir bular. Kanun daşı millete ziyan edýärler. Milletin garşysyna işleýärler. Jemgyýetiň düzgün tertibini bozýarlar. Bizim aýdaly däp desurlarymyzy el ýetirýärler. Däp desurlaryň hemmejesi neme däldir? Goralmaly däp desurlar bardyr. Şolary goran oklar. Diýmek, bular jenaýatçydyrlar. Bana verseler bir günem ýaşatmar. Açyk aýdýan. Ýaşamalan däldir bularyň edýän işlerini men aýdýan şu wagt dile getirip bolanok şu eşten zatlaryny dile getirip bolanok. Ekranda aýdyp bolanok. Şonuň üçin ine öldürmeli diýilýän sözümiň arkasynda şo zatlar durandyr. Gaty Kemine sözüň bölen ýankyň üstüne getireyim men. Soň sözüň dowam edersin. Diňe 6-7 klasyň çağalar däl, gyz çağalar däl, oglanjyk çağalar bar, oglan çağalary. İnternetde okuyan enesiz atasız çağalar bar ýanky. Saý sebäp bilen şo ýerde düşenler eneli atal bolbam düşüp bilerler. Enesiz atasız bolbam düşüp bilerler. İnternetde okuyan çağalar, oglanjyk çağalaram şeýle zaýalynýan ekeni. Okan döwrüne, şo internetde okan döwrüne şolaram zaýalýan ekenler. Onu öz molumlar zaýalýam onu biljekden ýöne şol oglanjyklaram internetde gutarandan soň 16-17 ýaşda internetde gutarýan bolsalar öz başlaryny özleri çaramaly. Hökümet şo çağalara da hiç ýyl öý bilen ýa jaý bilen üpjüneden ok başga bir mali ýanky maddi hiç kömek edilen ok inni şu çağalarım 17-18 ýaşly mekdep oturup çykanlarym öz gününi şolar ýol bilen öz gününi gazanýan eken, gün güzerany şeý dip görýän ekenler. Ine türkmeniň gelip düşen, gelip ýeten derejesi diňe gyz çağalamady däl, oglan çağalamadan zaýy. Şonu aýdanydim hemem ýanky biziň şu edýän gepleşiklerimizi, şu geçirýän gepleşiklerimizi Türkmenistanyň içi hiç ýyl görenok, görselerim ýanky biziň öz aramyzda bölek edip bir minut edip emoda ýene de TikTokda paýlaşylýar. Asly Türkmenistanyň içi görenok şu biziň edýän gepleşiklerimizi. Onam görmedýär edýärler, oň üstüne de jan edýärler, işleýärler biziň türkmenlerimizi görmedýär. Türkmenistanyň içindäkiler. Daşyndakylarym gaty hayran galaymaly, köpüzi görjek bolup pelak bolup duran oklar. Ine şu Türkmenistanyň Türkiýede da uçup gelýänler bar. Aýdal Orsiýada bolsun, başga ýurtlara bolsun, şu uçup gaýtjak adamlaryň öňünden leksiýa geçip kabinetlerine salyp leksiýa geçýän ekenler. Ine şu YouTube'larda iki tane aksaçly ýaşly bardyr. Şular dinläýmän diýip diýe suratlaryny görkezýärmişler. Almada
saparağı kiňidiňin ine şul adamlara nime daýman barsaň adam da şurda barsaň adam dinläýmen. Şunu dinleýän adamlaryň hem atlaryny, familiýalaryny, telefon nomerlerini bize getirip berin diýip aýdýamyşlar. Teredin. Ine şonu men aýdaýyn idim şu taýda yeri gelli aýdaýyn ine. Şolar ýal agitatsiýon, ýal propaganda geçirýärler. Türkmenliň içinde görmedýäli. Olar Türkmenistanyň düşmanydyr, siz Türkmenliň düşmanydyr. Düşmany şol adamlar göräýmen diýen ekenler. Öyle çare yurdun içinde gören oklar diýmek ýalňyş bolar. Mesela şu zat bilen gaty ýakyndan gyzyklanýan yurdun içinde görýänler kän. Hatta yurdun daşyndakydan köp de men belli bir nemeler bilýän, döwürler bilýän. Yurdun içi, yurdun daşyndan köp. Yani hem statistika tutýas biz. Hem yurdun içindäki görýänleriň pikirini aýratyn, o hasaplaýas. Biz gaty uly neme iş alyp barýas bu neme barada. Yani istihbarat nemelerinin içine düşýär bu maglumatlar. Yani gören ok diýseniz ýalňyş bolar. Hawa ine görýänleriň o köp görýänleriň O görýän bolsalar, meniň habarym ýok da. görýänleriň o köp bölegen muallimlerdir. Ona açyk aýdyp bilýände. Ama gönürýän bar bolsa muallimlerim hasap sorap bilerler. Muallimlerim mesela şu nemelerin köpüsini muallimlerden alýasda maglumatlaryň. Deňeşdirip görýärsiň, yerinde barlap görýärsiň şol adamlary. Yani emikinin nemesi gaty giňişlerini ýaýrady. Täsiri içinde maglumatları. Demedip bilýärse, yani meheme diýilen guramanyň hiç bir güýjüniň ýok we gaty passiv işlän ok. Bir-birinden gorkýarlar, bir-birine de ınanan oklar. Şonuň üçin arkaýyn içinde gezip bilýärler. Ol mesele aýratyn. Indi ýanky cezalandyrma yerinde köprek durýar biz. Sebäplerini aýtdyk ýanky. Sebäpleri jemgyýet tarapyndan bar. Ýanky öýüň daşyna o beýik hayat örseňiz, ýanky ýa-da diýwar örseňiz, çağalaryňyz o gorkak ýetişýändir. Pikir taýdan o ýapyk ýetişýändir. Şol adamlar soň jemgyýetiň içinde de asosial bolýar, ýanky sosiallaşyp bilýän däldir. Türkmenleriň birek bilen sosiallaşyp bilmeýänlikleriniň sebäplerinden biri hem şoldur. Ýewropada, Amerikada ýa-da Awstraliýada men bir diýwar görmedim öýüň daşynda. Öyle çare, ne sizin öýüňiziň daşynda barmy diýwar? Näme üçin ýok? Ama bilýän men şondan sonra ýanda. Sesiniz yapıp durandır. Sesim yapıp duran eken görkedeýinmi? Ýok, ne daşaryň görkedeýsen görkedeýin ýok. Görkezip bilersiniz o ine men misal berjekde gaty gowy bar. Ya, Nawa. zaborat ýok diýsen. Ama men Ine. ýoksa ama şo yer size değişildi or dälmi? Ýa, hiç ýokdur zabor. Indi İstesin kik gelsin, istesin möjek gelsin, hiç zabor ýokdur. indi şo ýurtlardaky adamlar näme üçin düşünjesini, pikirini arkaýyn aýdyp bilýär. Mesela ýaşlykda daşy açyk o hemme ýere ýanky pikirini ýetirip bilýän görnüşde ýetişdirilýär. Hemme zat täsir edýändir çağalara. Şu çağa kan daş döwründäkine pikir etmeýär-de beýin o ýanky adamın farkında bolmayan derecede işleýär, arka sahnada işläp durýandyr elminde ama hemme zat täsir edýändir şonuň üçin. Türkmenistanda görüň giden diýwarlar, ondan soň aýal maşgalany öýden çykarman, gaterwet nemeler bar da men maşgalalary bilýän. Şu aýaly hiç öýünden çykman ýa-da işe giden wagty üstünden gulplap gidýänleri bilýän hemen. Şonuň ýaly edip aýal saklamak näme gerek? Sebäbi näme? Sebäbini soramaly. Sebäbi näme kanaatlandyrýan sebäbi ýok. Din diýip tutýarlar, dinde de onuň ýaly zaty ýok. Men Jahillik. jahillik sebäbi men din kitaplaryny bilýän, dine o bir dininkine däl.
Şoň içinde misal üçin iň agyr aýaly, iň agyr nämäni berýän hristiýanlyk bardyr. Hristiýanlyk dininde geçýändir. İslam dininde aýaly şunu ýalydyň, bunu ýalydyň diýip ýokdur gaýta. Çağany bakmak mecburiyeti erkektedir. Pul çıkarmalı bolsa da şondadır. Ýa-da neme bar da men İslam fıkhyny bilýände. Ayal erkeğin eýneşigini ýuwmana da mecburiyetli däldir. Eýneşigini ýuwdurjak bolsa da pul tölemek mecburiyetindedir. Erkek diýilen hökümler bar da men bu zatlary o ine aýtsam owa sen dini bilenok ya sen dinden habaryň ýok diýjekler. Ýöne şu diniň içinde bar da şu zatlar. Men bu zatlary 6 ýyl okan soň içinde bolan üçin bilýän. Ýa diňe miras paýlanşygynda aýaly neme tesrak hakdan alýandyr. Ýöne başga hemme ýerde aýalyň haky beýikdedir. Yani şu pikir edişiňizden has başgaçadyr. Ýöne bu dini bu öňe sürüp bir ýol aljak bolamok, ýöne bilim diýjek bolýan. Yani bu arkasynda din ýokdur. Yani jahillik bardyr. Öyle çary baň aýdýarlar. Sebäbi jahillikdir. Eger hayat ördürýän bolsaňyz, çağalaryňyz gorkak siýasata goşulyp bilmeýän, öz pikirini aýdyp bilmeýän neme çağa ýetişýändir ulalan wagtda. Gynandyrjy, ýöne hakykat şoldur. Biz hökümetiň başyna gelsek, şu neme barada ýörüýte kanun demesine girizers. Yani reforma diýip aýdyp bilersiňiz. Buňa sosial reforma diýip bilersiňiz. Biz şo zady geçirmekçi, ýa-ni diwary örmegiň çakyçeni boljakdyr. Beýikligi hemme zadyna çelli goşulars. Şonu etmesek, ýa-ni jemgyýet çüreýär aýna. Birki jemgyýetden soň çürede şo zatlar. Hiç zat o döwletiň ýa-ni bilgisiniň daşynda bolmaly däldir. Öýüň içinde bir zat ýaşalýan bolsa ýa-ni öýüň içindäki aýal erkegiň arasyndaky gatnaşyga da döwlet garşarsa, döwlet netijede jemgyýetdir. Yani jemgyýetiň bir nemesidir, guramasıdır. Yani jemgyýetiň bar bolmagynyň netijesinde döreýän guramadyr döwlet. Şonuň üçin gatlyşmana da haky bardyr. Yani o adalaty o elden berýän däldir. Yani diwarlaryň arkasyna nähili zulumlar edilýändigini bileňiz, o köpüsi şoň zulum diýen pikir edenok da edip berýän işine. Şo zatlary çäklendirmeler getirilmelidir. Ýöne şu wagtky ýagdaý üçin öýüňize men polisiýa diýip owa gelip namusyňyza değişli bir zatlar etjek bolsa, ahlak o daşy bir zatlar owa etjek bolsa, onu öldürmäne dogly hakyňyz bardyr. Sebäbi Türkmenistan diýip häzir bir döwlet ýokdur. Jenaýatçy topar bardyr. Onuň beýleki uji Kremline gidýändir, Orsa gidýändir. Şonuň üçin bu zat boýunça da ýörüýte bir aýratyn üstünde işlemäň neme dursa, işläm dursa aslında bir ýüzle bir işlendi. Ýa-ni täze Türkmenistan gurulan soň näme bolar? Zorluk iş edenler esasen çağları yoldan çıkarma, yani çağı kan yoldan çıkarma, değişli ahlaksız işler edenler var da yörüyt aýratyn neme geçer, o adam öldürmekten has beterdir. Çağının ahlakyny bozmak adam öldürmekten has beterdir. Sebäbi näme diýilýär oňa? Kemis bir adam çykýar jemgyýetiň içinde. Şu çağa kan, şu bozulsa, şonuň nemesi ruhu bozulsa, ruhunu döwseler, soň jemgyýetiň içinde ýa-ni ölden beter ol. Käbir misallaryny bilýände, ýa-ni men öz ýaşan ýerimde gaterwet zatlardyr, şoň üçin jezasy gaty agyr bolmaly, ölüm bolmaly. Agyr diýip neme üstü ýapyk aýtma gerekli ýokmu kändime mutaýda? Açyk bolmaly, samimy aýtsak ölüm bolmaly. Ine neme soraýarlarda şol ýokary işgärlerden size çykýanlar barmy diýip, ýokary işgärlerden bize çykýanlar bar ýöne o az, näme üçin az diýip soraýarlar. Azlygynyň sebäbi şolaryň hemmejesi
o çağaların ahlakyny, namusunu bozup, öldürüp, zayalap ýören adamlar şolar. Näme üçin çıksın? Bizim ýanymyza gelip bilýärmi şol adamlar? Gelmelimi ýa-da? Gelse biz kabul etmelimi? Biz olara o gelse o cezalandırmalı, yani aydan ceza. O kaçsa da olar tutup cezalandırmalı. Buların demesi şoldur. Buna näme üçin arkaýyna aýdyp bilýärse, o size garşy çykar, işiniz kynlaşdyrar diýe. O biz näme diýilýär ona? Samanyň aşanyň o iş ýöretjek bolsak, biz o şu wagt başga ýerlerde bolardyk. Biz ýanky o ahlaksyz iş eden adamlar bilen ýol almakçy däl. O san näçe bolsa sanyny biz bileli häzir barmakka. Çoňa görä de mazarlyklar gazylar. Men aýtjak zadym şosa, bu näme üçin aýdan gaty agyr bolup biler, ýani agyr degip biler köpler üçin. O eşden zatlarımızı dile getirip bilemiz o ekrana çıkıp. Öz aramızda gürleşmeye de çekinýäs bu zatlar. Yani gaty utanç verici. Kemine sen bollun men aýdanyň bilen tutaydy. Şol ýene de bir sebäbi bar da şol real ýagdaýyň ýurdun içinde döremek. Şol niyaz diýilýär. Döwletiň ýol başçysy şol ýene sesinde duran ýanky hramlar, zadalar, beýlekler ýurtda ine tiryek belasyny geraýyny girdiler. Şeýdim, ýaş ýigitlerin, ýaş öwrüň erkeginiň bilemakman näçe göterim diýip aýtman ýöne halkyň köpüsini aglabasyň sanyny çykardylar. Erkegiň erkeklikden aýrdylar. Men bilýän 96-njy ýylymdy. Men özüm şol Azatlyk radiosunda çykyş etdim. Şo döwür Aşgabatyň etegindäki iki kolhozyň gyýylary bileleşip hatýatdylar. Bizim owalarda erkek kişi galmady durmuşa çykmagy. Bizim näçe ýyl bärini durmuşa çykylmagy öter, dem duş ýok bize äre çykmaz. Hemmejik süpük narkoman boldy ýa ölüp ýaty şunu. Ine şolan bir tarapdan ýene de şu tendensiýanyň ýa-da jelepçiligiň göremegine getirdi. Jelepçilik diýip ýaşy ýeterler aýdýar ýa eller var, gyýlar var. Onu utanma ne diýerler. Olam bir käre urlukdur. Ine şondan görýänler. Ýöne şular ýaly bizimki ýaly ýagdaý, ýöne şoň başlanyş ýagdaýy emede Kırgızstanda da boldy. Olan şol zenan maşgallary ýanky ykdysady kynçylyklary dözgelmän hem ýurdun içinde hem de ýanky Orsiýet Federasiýasyna gidip şo taýda jelepçilik edenler bar. Azal köpçülik bilen. Ýöne şol halk şu zatlaryň öňüne almany başardy. Häzir hem şoň üstünde elini berk turlarda. Şu meselede Kırgızlar bizden has öňe gitdiler. Goramak meselesinde. Ine ýanky Kemilen aýdanyň üstünde durup geçen. Ine birinciden ine bizde kanun işlenmedi. Aslında hiç bir kanun işlenmedi. Adamın ya grajdanynyň barara kapısy ýok, adalet etler. Daş töwregin bir adaletlik ya da jenaýat. Köçe çyksaň para bermeli ya para almaly. Ya birinin önüne bükülüp gezmeli, ya urulup ya yenjilip, ýene de hiç kim sen arkanda durjak adamym ýok, kanunum. Indi özlerinden geçti bu hökümet milletin öýüne, aýalyna, gyýzyna, çağalaryna ýapyşyp başlady. Indi näme etmeli? Kanun işlenmedi. Hiç bir kanun işlenmedi. Ýöne bizde ata baba dowam edip gelýän däp bar, destur var, ýörelge var. Ozal bizden ozalama asırlar boyu Türkmen yaşaptır. Näme edipdir? Şolar ýaly ýagdaýda türkmençilik diýilen kada kanun ýolu gelýär. Şu taýda şonunla bolýar. Eger bizde kanun işlemez. Demek ýanky Kemilen aýdyşy ýaly. Eger biri sen çağan üstüne sürünüp gelse, ya onu şu taýda mektepde mi, ýene bir ýerde mi, allapmy, gorkuzypmy ullansa, demek on cezasyny ene atasy dolu berip biler ya on ýakyn bolsa. Nähil ceza bolup biler. Ene Kemilen aýdyşy ýaly gerek galadyny boynu towlapyny da haky bar.
Sebäp adam özüni maşgalasyny özü gorap bilmeliler. Eger şonu etmeýän bolsak, şonu etmeýän durarlygymyz sebäpli ana şu ýagdaý dörep şoň üçin. Ýurdun daşynda onu okap berlerine bomban aşağına, mekteplerdäki ýagdaý oň aşağına, enatasy Türkiýede, ýani ýene bir ýerde. Bizi pytratdylar millet hökmüne. Indi nädip biz köni akaba atawaba däpde surumyza dolanyp gelmeli bolsak, ýa bir türkmen täzeden diýerelçek bolsak, onda biz hökmen bir çäreleri göräýin. Ol çärelerim o gaty zamun kanunlaryň üstü bilen edilip biler, o çäreler islendik ene ata ölçüde çözüp biler. Ben ine şonu aýtjak boldum. Bärde utanara çekinere hiç tat ýok. O diýip bilersiň. Vatandaşlar ne Türkmenistan şuun kun ýa-ni ölüm jazasy ýok. Ýok, ol kim üçin ýok? Şu kanun bozup oturarlar üçin ýok. Millet edene gaşyn. Şunu edip oturan şu kanuny ýerine ýetirmeli guramalar, edaralar, şolaryň işgärler egni pagolsy. Şolar gödök bolsa mene şu ýagdaý ýüze çykyp otur. Ýöreýte aýdylyp otur şu şumarly mesal ýetirler. Şu näme üçin şu biziň çykyşlarymyzy bu başarsa hökümet basyp ýatyrjak, ýöne kemiňen aýdysýar. Ol gidip dur TikTok üstü bilen, imam üstü bilen, flashka bilen, ýene bir zat bilen diňlenýär Türkmenistany maňan edip durlar giýjek onu. Gep onda gep şonu hökümet biziňkini basyp ýatyrjak bar ýa-da sesimizi. Emma şu işler edip oturun, işgärlerin üstünü yapýar. Ya da şol ýaşlara ine şu bir ýerde wejaralyk bolsa şolar etmäge ýol berýärler. Onu many internetde gönüne düşman söhbetdeşlik bolsa, olan söhbetdeşlik kim bilen ýatyp durmaly, kim näme etmeli, nähil boldy, o boldy, bu boldy. Hana görürler şol. Bir geze maňa ugradyp durlar, 3-4 saat nareskan öwlüp maňa şolar ýarda dağı duvara uratmaň diýip. Sebäp ol hökümetiň siýasaty. Şol şeytanyň ağzyrany özüniňki diýilşi, ýani bular şol jemgyýeti bulaşdyrdy. Indi olardan okuwak adamam ýok. Ýa siň aýtsyňyz ýa enatada bolmak aladasy ýok indi gelecekde. Ojaga gyýjaga ýa bilbiliň aýtany ol indi köçede dogurmalymy? Ya ölüp bitip gitdimi? Näme boldy? Enatasy inne biz nähil bir wagşy halk. Şol ýerde bütün jemgyýet bol şol milisiýany amana getirmeli ýeri geldi. Ýöne şonu hiç kim edemez. Ýöne hakkı bardyr etmäge. Şonu biz aýdýar, şu taýda. Nähil jeza berseňiz hakkyňyz bar. Isle öldürün, isle maýyp edip goýun. Ol öz işini. Ýöne maşgalaňyzy el ursalar gelip. Onu siz şola bilen haklaşmagy dol hakkyňyz bar. Onu siz pyçaklap öldürün. Bir kılık bilen başını alın, ya asyp öldürün, otlap öldürün gerek bolsa, ol öz işini. Her kişi özü çözsün o mesele. Sebäp o döwletde kanun işleýän bolsa, onda merşa kanunyň esasyna prokurory ýututun, suwda ýututun, plan edara ýututun diýip aýdardym. Men kanunçy boldum. Emma o kanun işlemeýän döwletde onda halk nädip gorunmaly mesele bardy. Şonu maňa olar çygyk berdiler. Ha, radasy näme garşy bolýan, şular ýagdaýda halk nädip özüni gorunmaly. Kanun işleýän. Ene işlemeýän kanun işlemeýän döwletde şular ýal jeza ber. Olara etmeli, halkym busup oturmaly. Bolmaz o. Sebäp döwlet halk diýär kanunlar. Bir kuşka kistat alıp koysunlar öýüne. Gelenin ýüzüne şoňa teperýaly. O da bort bilen. Çağalaryň şey diýen bolsa, sen boy yetmedik çağaň 12 ýaşly çağaň zorlaýamasa, men oradan ýüzüne kistata teperdim bir kuşka. Otun maýyp bolup otursun, ölmesinem, gülmesinem. Olan bir çare. Onu ýöne şol çağan enatasy çözer näme etmeliligini hoşsarlar. Onu işläne. Biz baraly kanunlar düzeli, ele halk kabul eder ya halkyň saýlandy. Onu şol taýda kanun boýunça ýaşardy. Ýöne şu kanun işlemeýän döwletde halk nädip gorunmaly, ene soraw bardy. Ör boýuna galypdy. Türmeden ele 30 ýylda türmede 50.000 adam garyp öldürdiler. 50.000 adamy öldürdiler. Şoňam 20.000 atsız, sorsuz ýitip gitdi watandaşlar. Şolaryň biriniň ogly, biriniň atasy, biriniň äri ýitirmediler olar.
Bular dine zorlamak bilen adam öldürmän, sine öldürün şogorna. Adı bularda hiç insanın duhu yok, ruhu yok. Şon üçin bunları yan kemine doğraydı. Adım soraman. Şu haline açık olsa sonuçta da mazarlık tayarlar vermen. Başka çıkarlığı yok. Ne adıp düzeltecek bunlar? Ha? Bu cellatlar ne adıp düzeltmeli mi? O arassaçılık işi geçmelidir cemiyette. Kıyın olsa da yani yanlış görünüp biler yani iň doğru neme käbir halatlarda şunu ýaly bolup bilýär-de çözgütler. Yani o maňa berseler gaterwet nemeler bilen çözer. Şoň üçin halmyrada maňa bermän bunuň ýaly wezipenem başga zadan. Yok, onu kekemin, o adaletlisine çözüyor. Halkın eline başka çıkarılması yok, şu zatlar etmeyecek. Sen aydiyan hemmesi doğru. Teret bir zat bolup geçti vatandaşlar. Yine aytta saparağı näçe gerek. Biz deydi şu 94-nji ýyly şeýle halky beýleki Soýuz Respublikasyny içinde Türkmenistan halkyny gaty goýýasy. Şolam hakykat. Şol adamlar işinden aýyrdylar, ol halk açlyga düşdi. Un tapma, makarony üwäp şonu çörek pişirip ýediler. Onu hemme kişi bilýär ýadyna. Şonu şu döwür ol çarynda. Men azatlykda hatlaryny özüm okapdy. Bir ýaş gelin ýani bilim 30 ýaşynda 4-5 şagasynyň biriniň içinden alyp gulçuluga satdy. Bir halta uwna. Te beýlekilerini eklemäge ýagdaý ýok. Men bilýän o wakany. Onu sondan başladı. Ondan millet yuvostan şeyttirip kulçuluğa düştü diyecek bolýar. Şu gelle barıp etme doğan şunu. Mesela menden bir halta ya getir çağılan paylaşıp ya goňşa koradyp ýaşaýlan milletten tapılmadı da. O mezbur galyn çağısını öldürmesek bol birini kulçuluğa mı gırnaklığa verdi. Bu tordy. Hani ben şumul görkezýärdi. Lelli buna aýdýan sözi var. Türkmen ine Bäherden bilen näme bu arasynda diýär. Nire diýär. O. Bäherden ol bazarlan içini tileski iteklep beren 8-10 ýaşly çağalar onu. Oňa degişler şol Türkmen diýär. An şu çağalyň gelejegi. En atasan bar şollar. Olar yetimimden ýa-da siziň aýdyşyňyz diýär. Deddomda. Ýok. Ýöne şolar mezbur etdiler şu durmuşa. Näme ularlaryna şu teleski teklep beren, indi soň ularlaryny maşyny teklemese başga näme teklesin ol? Ilimi ýok, bilimi ýok o çağa. Şeýtdir biziň halkymyz duruşuna degradasiýa düşürdiler. Ýöne Hudaý diýen ýerimiz bar eken bir bölek ýurdun daşyna çykdy. Şulaňam hemmesi bolmasa onuň merini düşünüp başlady. Näme bizi haýsy getirip cehennemin haýsy burçuna oturduğundan hökümedi. Indi göz açılıp başlandı. Şu ýöne köpçülik ýeme düşünje eýe bolmasyn diýip, ine biziň çepimizden, sağımızdan, öňümizden ýeňdämiz. Ýa sen aýdysyň ýaly ol çaryny barmaň dinleme. Bolýar biz dinlemesin. Ahir soň olaryň deňeşdirip görer, öz ýaşap gaýdan ýurdu bilen şu ýaşaýan döwletde durmuş. Men ne dedim sen kıyalıyla şutadan gidelim ova bir 400 ýyllar var da birine hayat yok. Şu bütün ovan içinde yekezi yerde hayat var. Olam çağılar vagında şu küçük çağılar kovul oynanına şu maşin gatnayan ýollar gap çıkaymasın diye koyulan şular ýaljak mı? Pes saydı çağı aşma ýaljak ağaç hayat. Bolly yok. Hemme kişinin aynası açık dur. İçinden kim nämesi bar on aynasını apşesini seyrediyen adam yok berdi. Doğru düşünün. O şon üçin şular azat, şon üçin şular erkin. Bir de var bu halmada gapyna gulplabyny, ine gapam açyk dur. Maşynyň howla maşinler durýar, gapylar açyk durýar. Hiç misal. Hemme açarlarym maşynyň için. Pajast etler matuhana tar vermeli alıp. O magazine var sanan maşynyň şoň içindäki ýüküňem şo taýdy. Şu jemgyýet şeýdip ýaşaýar. Bizde bolsa goňşa düşman, dogana düşman. Bir keminan aýşa bir beýleksini beý haýat galdyr içindäki görmesin. Näme var o taýda görür ýa.
Halmada Sana kelmekke jowne kendinde ne var? Yok, Dünýanyň zulüm barady. diýär o taýda şonuň üçin örülýär o hayatlar. Özleri hem bilen ok, aýtsaň inanmazlar. Edýän işiniň zulümdigini bilen oklar da. Bu hayat bilen gorap bolana o ogry geçýär o hayatdan. Hayat bilen goralmaýar, manysy o däl, onuň manysy. Şol jemgyýet şu öz-özüni ýok edýär. Şonuň ýalzatlar bilen ýok edýär. Näme ünsem çekýän däldir aý bir hayat. O näme edip biler diýär, ýöne şu hayatyň içinde ýetişen çağalar jemgyýete goşulşyp bilmeýär. Öz pikirini aýdyp bilmeýär, ýa-ni azat erkin bolup bilmeýär halmyradaň aýtýar. Onun yeni bir zat var kemin, ol hayat bolup hayatında men köp berdim. Şu hayatyň üstüne çüýşän döwüp, şoň döwüklerini goýýarlar. Ya demir tikene gaýýarlar oňa üstüne. Özleri öz ýaşaýyşyny türmege gurýan. Beýdibem bir ýaşap bor. Bu nähil beýle bu? Türkmenistan'da mı? Halmada. Türkmenistan'da. Ahmet Donyal bardy. Yine de içine de 3-4 tane ağlama ayeti kuluğunu kuyruğunu kesip koyuverýärler o kovla giren özün olma. Hemmesi üstüne topulacak olurum yarım aç. Beýdibem bir öýgorlar maşallah ya emlak onun için emlak bolup emlak ama yok. Tozu giden 3-4 tane keçeti olmadı. Türkmenin hem artık aşhoş vardı. Önkü döwürler. Şoň üçin bu mesele gaty agyr muňa hemme taraplaryň şemmeleşmek. Baramızda doğru diýär kemine biz şu zatları hökman bir çıkar sosial siýaset edip koýmaly. Kapara ýöne aýdana şu hajatanadan başlanmaly. Hajatanadan bar ýöne hayatyna aýyrmaly. Goňşy görüp bilen 4 metr 5 metr hayatda. Nähil bolýar men düşünýär. Bizim milletimiz düýbünden ýetgeşip bir zat bolup. Ýöne oba ýerine buň içinde hayat ýok, dura oraçalar. Ine o taýtyň milletiniň gatnaşygy düýbünden ýetgeşipdir. Şäherlerden. Bir zat diýsem men gumly diýär, gumly diýmek şol şäherlenken beýle adam bolmaly. Men düşünjüme görä. Tep olar ýürege maçyk, göwne maçyk. Bir sada adamlar şähere gelende de bir özüň şeýle sada alyp barýar. Halmada şu bir zat ýadyma düşdi-de. Şu zabor aýlamak, ýa-ni hayat aýlamak, hayat diýilýär türkmençe. Şu hayat aýlamak daşdy öwrüňe soň moda bolan ýaly men pikirimçe. Sebäbi biz çağa wagtymyz bizgine enemler we mamamlar we gidýärdik-de oba nime bir kanikuldak bolanyny kapylaryna, töwereklerine hiç kim gide hayat ýokdy. Oban öýlerde hayat ýokdy. Gadym palçykdan zatdan salynan jaýlardy, palçykdan zatdan. Gamyşyň nimesine daşda urugny palçyk nime suwap şey dip ýaşaýardylar. Bir gara deme. Näme diýilýär oňa bir zat öý diýilýärdi, palçykdan salynan öýlere. Sklat maksady bilen bolan ýani. Ýok, öýde ýaşaýarlar olar. Ha, şu ýaşalýan öýme. Gadym zamanyň gurulny diýen men o senin tak dogulmadyň o wagtda. Bir zat tam diýilýärmi? Hawa şu näme diýilýär şoňa bir zat tam diýilýär. Lifetime diýilmeýär olar. Çara ýadmaşdaýdan onu palçykdan talýarlar. Gamyşdanam nime suwýarlar gamyşyň daşynam. O mahallar Bir tarapda baýymy gamış ýok da Balkanyň şoň üçin men bilemem. Onu şeýle şykydan ýasaýarlar, saman goşup o kerpiç zat ýok o döwürde beşen kerpiç. Şondan tam salýarlar gamyşdanam daşynam suwýarlar, gamyşdam dikýärler daşynam. Onu tomuska öýe diýärler, gyşky öýe diýärler. Tomuska öýüne şu gamyşy dikip daşda gurany palçyk bilen suwýarlar, nime şykydan ýasap, saman bilen garyp. Ine şoň ýaly öýlerde hiç ýyly nime gapsy bolanma da bir agaçdan gapy bar. Ýöne gulp zat ýok. Men ýadyma şeýle çaga bolsam, öýde adam ýok bolsa, şoňaly 2 sanyk nime asyk durýardy. Demirden halka gapyň agdynda şondan ýalyk bar, kelleňden ýalyk. Şo ýalygy asyk gitýärdiler, o daňlany ol. Şeýle asyk goýýardylar sallap. Ýüpjaga ýa-da ýalyk. Şol adam öýde ýok, barmak diýmek bolanok diýmek. Şol men aýdýan onu gulplaňyzokmy diýsem ýok, o şoňal durýar diýe. Hiç kim girmez, ýalyk asyk dursa diýe, öýde adam ýokdugy diýärdi. Şol garry enemiz mamamyz aýdyp berýärdi-de şol ýalatlar. Şo ýadmışdy.
diýmek zaborly gurrun, hayatly gurrun. Soňky döwürde 80-nji ýyllardan soňrak başlanmaly. Men pikirimçe. Hayat gurup. Hasam nime döwründe şo 90-njy ýyllarda o hasam mewjallyda hayat gurmak onuň birinkiden has beýik edip gurmak. Burun Sapar Murat Niyazow aýtdy da telewizorda. Siz näme diýdi beýik hayat gurýaňyz diýdi. Aňyrsynda diýdi ogurlanda atlaňyz görünmesin halka diýip edýäňizmi diýdi. Şon telewizorda aýdyp berdi. Aýryk o hayatlary geregi ýok. Odan aýtalyp diýä, onuň beýik hayatly ýapyp goýýaňyz diýä. Ne ogurlanda adyňyz görmesin halk diýip edýäňizmi diýä. Aýryň diýip şey diýipdi de. Şondan soňra meni goýdular ýöre zaborlary demirden reşotka ýal demirlerden edip goýdular. Aňyrsy görünsin diýip. Ýöne o da beýik. Ýöne şu zaborly mesele näme gerek men bilemok. Halk aç ýerine, halk zat görmedik aç ýerine zabor bolýan ekeni. Halk tok bolsa, şo ýurtlarda zabor ýokdur. Hayat. Hakykatdan hem şey. Ne Finlandiyada var, ne Norvegiýada var, ne Daniýada var, ne Islandiýada var. Men hiç aýlanyň döwletleriniň hiçsinde hayat görmedim. Dina şol Orta Aziýa respublikalaryna bar, onuň hemme ýerine de. Bizden tam o ýerlerine şol ýa Oraçda, Çatma ýa Türkmen öýünde şol owalarda gum içinde ýokdur hayat. Taýda geregem ýokdur. Şonu real. Ýöne biz gurrumyzyň hayaty sowduk kemene. Düşnükli oldu. Sebäbi bu hayat meselesi çykýar da mejbur çykýar şu wagt temanyň içine. Ýani şu taýda ýetişdirsen çaňy soň şu aýdyp bilmeýär. Şu hayatyň aňyrsynda ýetişdirilen çağlar aýdyp bilmeýär da soň näme edilse de, zulm edilse de. Şondan gelip çykýar bu nämäniň aňyrsyndaky ýa. Şonuň üçin de odan defede yatıp çıkan Türkmenlerden köpüsü aýdyp bilýän däldir, ýoksa şu ýa Krita diýilen ýerinde yatıp çıkanlaryň sany Eýranyň içindäki Türkmenlerden has köpde. Şondan birikisi aýtdy, ýani birikisi ekrana çykyp bildi. Köpüsü jaň edip aýdýar, gürrüň berýär, ýani ekrana çykmaýyn diýär. Şoň ýaly bir haýyşlar bar. O dogry däl o zatlar. Onu aýtmaly, hökmen aýtmaly. Aýtmaly, ýöne hem jemgyýet bilmeli, hem dünýä bilmeli. Ne güne salmanmaly. Indi şu mahalle şu agyr gurrun edip otursa watandaşlar bağışlan elbette agyr degen esasen hem ýurdun daşyna dähmet çykyp gören enatalar. Men size ýüzlerini aýdýar. Ýygyňyzda galyn azan çodan orduň eserenkidär maňa degişli adamlarym şu taýda ýaşap. Şoň üçin diýjek bolýan adam bu taýda bizden karar berip ýurdu öz elimizde almasak başgaça boljak däl. Ya biri gelip sizin ýerinizde ol döwleti, o ýurdu düzedi ben bilmeýär. Hemmemiz bir ýumruk bolup topulmasak boljakka. Şoňa taýýar bolup, ýurda baraly. Öz öýüňizde, öz maşgalaňyzda, öz çağlaňyzda eýelik edeli. Şolary kim el uran bolsa, onu duran ýerine jezatyny berin, hakyňyz bar. Şu taý dedim, o taý dedim, öz işim. Ýöne şu bir kanun hökümetiň bar döwründe edilýän ähli bir kanun jenaýatlary, jenaýat hiç haçan kanunum da. Ýöne edilen jenaýata kanuny jeda berilmeýän döwletde sizin jeda bermäge dolu hakyňyz bardyr. Ýani insan hukuklarynyň deklarasiýasynyň preambulasyna ýani girişinde ýazylgydyr. Ähli hak hukugy elinden alynan milletin gozgalaňa galmagy haky bardyr. Gozgalan diýmek şoňa eziyet berin, şoňa jebir sütem görkezden depesini näken boynu toglap ýere taşlamak hakyňyz bardyr. Sizi şu derejä getirdiler. Nämisli şoňa düşünüp bileňiz. Ya näme garaşy edip oturýarsyňyz watandaşlar. Hana ýa ulaşakdan kiçeşek bokyma ne öwrenirdi. Atasy gitdi, ogly geldi. Näme üýtgedi? Men şu düýün şu Nowruz ýemesinde bayramçylygy bag ekdirýärdi. Burduňa kellesini üýtgedämesen göwresi şol atasy bilen ikisi meňis bilen du ýetim toplaýarlar. Ýeköl şu aýman çaňdaşynda bir arşan ýanyna. Millete motaýdy myň şanyny şöhratdy suweren bolýar. Üýtgen zat ýok şu taýda watandaşlar. Bu bir dälixanaň ikinji seriýasy. Endişe Şubatlar çekip çıkacak. Men hayran.
Hemmäňizden indi bir etçi haýyjym, indi bir akylyňyza aýlanyň. Watan ellen gidip barýar. Ýygyňyza galyr, ızanyny çozan. Aýtmajak bol dilimizi diýişläp, şydap şunça ýyl gezdik. Indi muny aýtmasak boljak. Siz şu taýda ýurdun daşyny diýiştirmek edip, giýje güni azap edip, öz bokurduğunuzdan kesip ýurda urat ýaly. Ýurdun içindäki ine bolýan ýagdaýlarym şol. O bir gün goňşuňa gelen erti seňe möýüňe geler. Täp olary biz kekirdegine tutup saklamasak başgaça boljak. Ol birlän, ikilän ýagdaýymda bir inni boljogy bolup ýetjek derejesine ýa çukuruna ýetipdir. Olar hiç kimden çekinene. Gördüňiz arada süjet ol. Ýemede bir nerede bir Uşgudan mı Tahtabazarda oğlunu bir polisi tutup onu bir gelinin öýüne girip barýar. Saklarlar. Aşo geldiň ýere many Türkiýede işlepdir. Şoň üçin aýdylýan zat ýalan däl, ol çağanyňyzy özüňde meňden akdylan gaty görmäň, näçe ýyl boldy ýurtdan gaýdandy. Ýöne käbir hojalyklarda çağı önüp otyrar. Sizin guran hojalygyňyz dargydy otyr aňyrda bir jenaýatkar hökümet. Onsoň sizin ol gurdugyňyzdan däl. Käbir hojalykda men özüm bilen enesem atasam turupdy, çağırarym otaýda garrylan elini. Olaryň günne geýjek, günne iýjek, haritlarym gymmatlap gidip otyr. Mektebe barsaňam bulary günne bir hokka çykarýarlar. Bugün ýaşyl eşik geýmeli, erti gyzyl ketenili gelmeli. Bugün ýani takýan bolma, nämen mi? Nirden alsyn olar opuly. Demek, şonu ýörüte itekler, sen şu zatlar etmäge mezur edýär. Olaram görýär, ýene internet açsa şu TikTok'da akylar. Çilim çekişip, nas atyp aýlanyp, böyle 5-nji 6-njy klasyň beýler. Mektebin içinde. Şonu görýär. Haçan gördük bu zatlar. Onu şu azarlan gaptanyny azmadyk çağılarym şolardan görürler ýa-da. Sebäp şolar etmäň diýip duran ne enaty bar, ne pedagog bar. Ne de hökümet bar. Ne polisi var, ne prokuroru var, ne sudyasy bar. Hemmejigem şoň içinde. Bular hakykatdan biznese gurup şataýdan bir özlerini haram keyp günnelik hemem halky degradasiýa getirýärler. Oňa mazmuny ine kiňdem aýtdyň kemine de bolýarny öýmede bilbilem aýtdy. Jahillik. Şu milleti körsewet edip dünýeden ötürmeli. Näme bolany özlerim bilen akşul kul. Özleri bilen 30 ýyl geçiren eksperimente düşünen aklar. Biz bir zat diýsek, ha bulan hyýalym bolaýmasyn. Barym seredin kim kiýalan. Aýdyp berdik öňünden. Şo niýasyň agyrlyk gününden naraýdyp gelýär şu zat. Ozal howa şol welaýet ýol başçylary, ýa-ni etrap ýol başçylary şolar eder, şolar ýaly hemme haramlygy. Sonra görse ulaşakdan kiçeşek ýene de bokyýmany öwrene. Ýokarky waslyklarmy ne diýe aşaklarym şol etşe. Ha bular da buyruk nämeseňiz edin şo halk kellesin başyn galdyrmady. Bollugy tordy indulgense berli ýokardan oralarym şo ne diýe. Ha bir milise basyly diýip eşitdiňmi şu zatlar üçin? Ya bir prokuror ya bir sudya tutuldy diýip eşitdiňmi? Eşitmersin. Ýok, 30 ýyl şu zatlar ýok. Estersin ene bula adam tutully basyly hökümete garşy gidipdir, näme edipdir plan prezidentim de dilýet. Sizin prezidentiniz bilen. Ne bolýan zatlar? Şoň üçin watandaşlar bizden öýkökine etmäň şu agyr gurrun gozgaly diýip. Şoňa indi biz çäre tapmaly, çäre görmeli. Bolu indi ýetikdir. Hana o taýda hana şu men ýene men şu 4 hepde ber özüm tutup bilemek. Gidip geldim şol terge. İçine de girecekdim. Salmadılar beni. Ýaşyň 55'den geçen bir salymda Ukraina. Barıp şu yerine şu Kiýewiň görjekdim, Harkowyň. Ay şu atýan bolsalar atsyn, o 40 ýyl uruş bolsa da diňe ajal ýeteneler. Ýöne bir bar şu bir halkymyzyň çağalaryny düşüngünni görjek. Şoňa da ertmediler. Siz en atalar bolup, näme üçin şu zatdan aladasy nedenler? Utanam zat mı? U ýoluň zat mı? Näme dogurduňyz onu olur. Beýdip şu günde şu uruşyň içinde taşlajak bolsa. Bizim atalarymyz gördi olar öňkü uruşy. Ýygyny dulgalan aýarlar ömrüni müjerred edip geçirdiler. Frontda wepat bolan ýarnyň ýa ýarnyň ýygyny.
Yetim alan çağları özleri östürdüler. Beyleki yetimlerim o da azalarını yok. Hem ene olurlar hem ata olurlar. Ne için öz çağlarını eyelik edenler? Barın sol hükümetin tutun yakasınlar. Ne için? Bir Samalyoda adam mı sol? Ukrayna'da o kap ya, işler görün. Hiç bir zadı halk venak ya, üns verenak. Ne için biz beyli bir mahluk milleti olup var ya. Ben düşünü bilemem. Ya bir kafladı okusunu yatırsın biz. Ne yapmalı adamlar? O yonayınını bollu oldu. Bir Türkmeni dürtmesen duymaz ya olay. 30 yıldan uğrap dürtüp ennamınızda abat yere koymadık. Açın oyuncuksın. Ya oyunculuğun değil ben. Şu soruğun bardan ortamında. Men duran şu taýdasy aýdy bermän. Halmurad aga jemlesem borsa 1,5 saata dogry gelýär. Bu tema hawa Başka aýtjak zatlaryňyz barmy watandaşlar? Näme gyýylar, ýetler? Yok ayttık. Men aýtjakladım ba, nemeni aýtjak boldum. Aýtýaňyz Halmuradaga ýöne inni halkymyz oýon bolly ýaňydan oýonjok oýonnum ka diýenler sebäbi muňa şaýatlyk etýän köp nemeler bar. Günnägin aşa gelýän habarlar ýanky dünýäň şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz obasy bar da Babarap diýip. Şoň içinde bolan ýanky nemeler barada bir prokuraturaň işgärleri uğratdylar da. Garayev çağrı diye, Garayev çağırmırat diye, neme 17-nji ýylda türmäge batylýar. Şol owaň ýaşaýjy, ýanky Babarap owaň ýaşaýjy. Näme üstüne türmäge batylýar? Ýanky oglanyň kakasy Erbet Yaranok agyr. Onsoň bu oglanyň bir geden çağalary bar, neme aýaly bar. Onsoň takside günni görýän ekenler. Kakasam Yaranok, ejesem Yaranok, kakasy öňürti ýok bolýar, soň ejesem hasam agyrlaşýar kakasy ýok bolandan soňra. Onsoň aýtýarlar, köp dermanlaryna puly ýetenokda bu oglanyň. Kar kowal etýär, ýene etýär, bir giden berge etýär. Soň halys bolanok ejesem ölüm ýasagyna ýatyr, şo ejesiniň alynýan bir ampula dermany günne alınmaly. Bir ampula derman näme? 2,5 milyon näme köne pulla. Täze pulla 400 näçe manat, 500 manat bolýar. Onsoň şol oglan mejbur ýagdaýda ýanky $1 üçin, o dollar üçin şoň ýegenler bilen bile işläp ýören. Şol Babara owasyna ýaşap ýören $1 şu bar eken. Şoň öýüne girýär-de. Ýanky giýje owurlyk etýär. Bu öýünden ýanky pullaryny da adyna alýarlar. Indi şol oglanyň öýündäkileri bu oglana basylýar. Owurlan pullaryna alýarlar, basýarlar, ödüm 8 ýyl da beripdirler oňa. Ýygyna 4 taň maýdam çok çağalary aýaly galýar, ejesem ýok bolýar. Götermän oglanyň ýanky düşen ýagdaýyny görüp aýtjak bolýanym. Şo zatlar maglumat gelýän bolsa, içinden şo organ işgärleri olam tanşlamaz dogry. Ýöne şol adamlar şey diýär-de, indi haçan gelýäňiz? Indi biz näme etmeli? Indi şunýal zatlaram bolupdyr. Adamlar halys dost oglanym diýip aýdyp berýär-de. Şonu aýdyp berýän. Men diýär dost oglanym şunýal iş etdi diýene şunýal şo mejbur etdi diye, şo ýagdaýa düşmeli adam därli, bir gow ýaşap ýördi, ne gow diýen nähir gün naýlap ýördi diýede. Şuňa keselçilik çykyp şuňal boldy. Hemme zat gymmat şo adamlar diýe gitdiçe beterläp barýar, haçan gelýäňiz diýip howlukýanlaram kän şeýdip sorap nemetýärler-de. Indi men aýtjak bolýanym bärde bir begenler ýa zat bar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz obasy, dowlan obasynyň adamlar gorkman şunýaly habarlar berip bilýärler. Bize indi şunýaly habarlar berip bilýän bolsa, danalaryny aýdyp bilýän bolsa,
Men pikirimçe buňa nähil Türkmen halky eýýäm oýanypdyr. Ýöne näme etjegini bilmän bir hil daş töwregine garanjaklap dur ýöne şu enatalara, daşar ýurtdaky enatalara, içindäkilere, işgärlere hemmesine ýüzlenýän biziň bir türkmen ahlagy arasda türkmen bolup galmagymyz üçin görüşmek ýekeje ýolumyz bar, görüşmeliler. Şol görüşde berk durup täze Türkmenistanymyzy gurmaly. Täze Türkmenistanymyzy gurulman ýagdaýyna şu kanun dikeldilmän işleýän düzgün tertip bolman ýa-da jenayetkarlar cezalandyrylman biz bu işleri başlap bilemzok. Şoňa halky çagyrýan her bir adam biz üçin gymmatly. Her bir adamyň namasy, nemesi, ýa-da depelenen ýagdaýyna bu zatlara jogap bermeli, jogapkärçiligi öz boýnuna almaly. Hemme adam şu zatlara üns vermegini, şu bolýan zatlara bipark galmazlygyny isleýän. Hemem ýanky aýtdy-da Olya Çarewna da şuýda şu iksan çal saçly adam diňlemäň diýip aýtýan ekenler diýe. Şonu kim aýtýan bolsa şolara köp taňryalkasyny aýtýan, ýa başda aýtdyk. Psihologiýada şunýal bir zat bar, bir zady etmedilen zada höwes köp bolýanlar, reklamasyny etýän ekenler. Men şeýle düşündim şoňa. Etmäň diýip bir zat etdirip bolmaýar-da adamlaryň o etmäň diýilen zada höwes köp bolýar. Ýöne biziň etýän hereketlerimiz dogry bolan üçin, adalatly bir arassa döwlet gurmagymyz üçin siziň hemmäňiziň berk durup jebisleşip daşymyza bir galyň donýalyk bolup büränmeňizi isleýär. Sizden talap bolup biz herekete başlamagy isleýär. Siz bilen bile. Sag bolun şunu aýtaýyn diýdim. Onu näme şu ýerde jemläýin watandaşlar? Owa, bil sag bol. Gaty dogry aýtdyň. Şuýda jemlämem bilersiň. Moro no watandaşlar, ne oturun oýlanyň, özüňize görä netije çykaryn. Nädip hereket etmeli, nädip bir ýagdaý düzeltmeli. Her kişi özüne jogap tapar. Bizim ýene de bu mesele dolanyp geler. Belki ýanky meclise aralyk maslahatlaşar. Ýani bir kanunlaryň proýektiniň üstünde işlämezi hökmen bu işlerim sosial siýasat hökmüne goşmaly bol. Aýdan pikirleriniz üçin sag bolun kardeşlerim. Saglykda görüşelim watandaşlar, sizem sag oturun. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. O menem halkymyzyň wyjdany oýanar diýip tama edýän. Böyle sag bolun hemmäňize.